Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Hakyda Gowhur kitabynyň Azerbaýjan diline terjime edilen neşriň tanıştyrýan barasy ýokary okunatlyga wetsenni. Mälum bolşaly Gahrman Arkadamyň bir kitabyny Türkmen halkynyň dünýä medeniýetine goşan ert uly goşandy we dünýä taryhyndaky uly orny barada almy taýdan delillendirilen ören baý maglumatlar beýan edilýär. Belen şäherli bu eser diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem bütün türkü dünýäsiniň ruhy hadinatyny öwrülen paýhas nusgalary özüne jemleýär. Şeýle eseriň tanışdyrylmagy, onuň diňe bir edebi we ilmi ugurlarda däl, eýsem Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň halklarynyň arasynda asalaryň dowamyna berk taryhy we medeni baglanşyňam ähmetini ýene dörgedek ýüze çykarýar. Hakyda Gowhuratly kitabyň Azerbaýjan okuşysyna ýetirilmegi, halklarymyzyň arasyndaky medeni insan perwer gatnaşyklaryň pugtalanmagyna uly goşant goşýar. Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk, doganlyk we strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň taryhy taýdan umumy kökleri, dile, medeniýeti we halklarymyzyň erkine esaslanýanyny belenip, bu gatnaşyklaryň çalt tepkinlerini ösürlýäni we soňky ýyllarda ýokary syýasy derejä çykan dogrusyna çykyşlardan ataldy.